gelip şu bağın sayesinde durup iş döküşüp gitmem ma men. Ata, bağlanan var. Kurlaşıp istöküşüp bolýarmy? Hawa köşegim. Ine görýän ha. Nähili boýalyp. Ählida da ide söýgü siňdirmeli oglum. Bilýänmi oglum? Şu agacy men öz ellerim bilen ekdim. Ata, bu bağı öz ellerimle ektinmi? Haçan? Wah, hawa oglum. Men o wagtlar sendenem kiçijek oglanjykdym. Atamyň ýerine düşer ýördim. Ata, men haçan bolýan diýip. Ine bir günim atam maňa bağ nahalyny getirdi. Ine oglum, şu nahaly ekdiydi. Ine şu agaç bilen senem deň ösörsiň diýdi. Men elbetde begendim. Ine şu ýerde şu agaç nahalyny ekdim. Ata, sen amaňa täsin wakan urun gördün. Diýmek bu bağı sen dostuň bolýarda. Elbetde oglum. Bu bağ men çağalyk dostum. Inne oglum, özüň görýän. Ýurdumyz bagy bostanlyga öwrüldi. Arkadağımyzyň tagallasy bilen her ýyl bağ ekişlik bolýar. Ýörüte ekilen bağlary, agaçlary ýydak etmek üçin ýogorlar geçirilip dur. Bu zatlaryň ha tebigaty edilen ullukan ýagşylykdyr oglum. Ata, onda menem bağa käýinna. Onda maňa da agaç nahalyny alyp berersiň gerek. Ha ertine etip bolsa ikimiz bilece bağ ekers. Kimde kim bir agaç ekse ýadygar, dünýäň taryhyna onuň ady bar diýipdir şahyr. Bağ eksen sendenem ýagşy at galar oglum. Ata, men eken bağıma her gün gelip seretjek, ona ide etjek. Onsoň bağım ulandan soň şahalaryna guşlar hurt görerek. Oglum, ha sen eken nahalyň ululup, ullukan bağ bolar bolýan. Guşlara şahatyny hurt gölerler. Adamlarym gelip saýasyna diýin jalarlar. Oglum, sen her bir eken nahalyň hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy bagy bostanlyga öwürmek hakyndaky aladasyna goşan münasip goşandyňmy köşegim. Ýörün oglum, han biraz bağın içinde aylanalım. Ýör.